Durmuşda bir kıyın güne düşüp kalsanız ya da başınıza bir ağır gün gelse şu videonu gören vaktiniz size bir peýda bolarmyka diýip umyt edýän. Şonuň üçin bu videonu şoňa ýadalarda gaýta görersiniz. İnsanyň başyna durmuşda her hilek ýagdaý gelip bilýär. Her hilek ýagdaýlardan hasta bolup bilýär ýa-da bir başyna bir musibet gelip bilýär. Prokuratura iş düşüp bilýär ýa-da garyplyk gelip bilýär. Her hilek ýagdaý bolup bilýär-de. Şularyň bir oňat çözümi bar-da. Eger sen başyňa şoňa hastaçylyk gelende aklyňa birinji gelen zat doktory jaň etmek bolsa, bul oňat zat. Çünki doktor işini bitirýäni bilýär. Yani bir musibet gelse, yani tanışlara jaň etmek gowy zat. Yani hemmesinden gowy bir zat bar. Namaz okamak. 2 rekat namaz okap Allah'a aýdyp bilmek derdim. Ondan soň beýlekler etsen, doktora gitmek, tanışlar aramak. Yine bul iň dogrusu bolýar. Tak ýankyýal etmegem dogry. Ýa iň dogrusu näme diýseňiz, 2 rekat namaz okap bir Allah'a derdiňizi aýdyp kalbyňyzdan, ana ondan soň o zatlar etsen dogry bolýar. Başyna musibet düşende esasen adamlaryň özleriniň kalbyndaky ynançy ortağa çykýar-da. Birincisi näme? Hristiýanlarda, Yahudiler bar. Hristiýanlaryň başyna bir musibet gelse kiliseýe gidýärler. Özleriniň çerkewine gidýärler. Yahudiler hem şosanda butperestler butlaryň öňüne barýar. Şosanda Ýewropany söýýän musulman men diýip bilen oğlanlarymyzdan ýa-da o musulman men diýip bilen doganlarymyzdan Ýewropany özüne mysal alýanlyk üçin köýnegi dar bolsa birazjyk giňrek köýnek giýe, baş açyk bolsa başyna ýarlyk taňy. Olar näme gitdi? Gawurlara gitdi. Musulman adam näme diýär? Musulman adam Rabbysyna dua etdi. Ellerini dua açy. Ey Semiul Basir olan Allah'ım, hemme zady gören eşiten sen ve meni bugün bu durumdan özün halas etdi. Yine bul musulmanyň edýän işi.